Assalamu alaykum. Şungur hormatlanan berent mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaykum aziz vatandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Gahraman arkadaşımız, sizin parasatly başçylygyňyzda Türkmenistan döwletimiz dünýäň sport ulgamyna giň meşhurly sport ýarşlaryny gurama ukyply ýurt hökmünde halkara olimpiya hereketiniň insanperwer ýörelgeleriniň ösdirilmegine münasip goşandan oşýar. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar, häzir dawaramyzda çykyş etmek üçin garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň çuňgur hormatlanýan berent mertebeli prezidenti, Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetining prezidenti, hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow uly hormat bilen söz berilýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar, gadarly tribunlar, siziň ähliňiz şu dawaraly çärede hoş gördük. Şoň türkmen spordy üçin bütün ýurdumyz üçin şanly wakadyr. Biz häzir halkara Agyr Atletika Federasiýa tarapyndan 45 kilogram agramdaky tribunlaryň arasynda dünýäniň çempiony akrar edilen milli ýygyny toplumymyzyň tribuni Yıldız Jumabayewa'ny firalamak üçin ýygnandy. Men bir tribunymyň ýarışda 2 sany altyn medala münasip bolup sportyň bir görnüşi oýunçy dünýä rekordyny oýunyň aýratyny bellemek isleýär. Bajap ýeňiş. Dolem kanuny laýyk. Ol ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýany ösdürmäge, sagdyn durmuş kadrlaryny wagt etmäge, adamlary sport bilen ýygdyrly meşgul bolmagy gönükdirlen deňi hem taýy bolmadyk döwlet siýasatymyzyň netijesidir. Nähäzirki döwürde Türkmenistan ören ýokary depinde bilen ösýän sport döwletiniň birine öwrüldi. Ýurdumyň ähli ýerlerinde köp sany sport dehsalar, ýokary derejeli stadionlar, velotracklar gurulýar. Çağlar baglanan başlap ýokary okul mekdeplerine şenli beden terbiýe maksatnamasy üstünlikli durmuşy geçirilýär. Biz olimpiya hereketiniň esasynda duran hem bilet maksatlar iş ýüzünde amala aşyrýar. Sporda bütün halkyň bu aýlanyny öwrmek, adamlara saglyk, şadlyk bermek, ertirki ona anam vermek hem şol maksatlaryň many mazmunlar. Halkara hyzmatdaşlygy amalaşdyrmak. Türkmenistanyň sport bawaty alyp baran döwlet siýasatynyň ören mühim bugly bolup durýar. Bizim ýurdumyň soňky ýyllarynda ir halkara ýarışlaryň geçirilýän mekanyna öwrüldi. Ýurdumyzda geçirilen 5-nji Aziýa oýunlary, Amul Hadar 2018 halkara hafta rallisi hem de Agyr Atletika oýunçy 2018-nji ýylda geçirilen dünýä çempionaty tarihi wakalaryň kataryna girdi. Bir ýarışda garaşdy Türkmenistanyň ören hem giň gerimli hem uly ähmiýetli sport çärelerine gowy hem taýýarlyk görmegi hem de olary ýokary derejede geçirmek başarýandygyny bütün dünýä äşgär etdi. Men ýurdumyzda şu velotrack boýunça dünýä çempionatynyň Aziýa we Okeaniýa döwrünji toporunda tenis boýunça Davis kuboguna halkara ýarışyň tapgyrynyň 2022-nji ýylda bolsa, samba boýunça dünýä çempionatyny ýokary derejede hem gurumçyk hem geçirijekdir hem berk ananýar. Hormatly dawara gatnaşyjylar, gadarly dostlar. Türkmenistan sport taryhyny ajaýyp sahypalar ýazylmady. Gelin ajaýyp Agyr Atletikasyny dünýäniň we Ýewropanyň 3 gözek çempionu. Şeýlem Aziýanyň çempionu Alpmurat Oradurdy ýa-da görnükli Türwan döwrüniň
Iň bir meşhur Meryem hem Olimpiya oyunlarynyň gümüş medalyň ýeti. Nişany ok atmakda. Köp gezek dünýäniň hem Ýewropanyň rekordsmeni Marat Niyazowy ýartlaly. Olaryň biziň naýwaşy hem türgenlerimizdir. Görelem almagy hem nusolardyr. Ýa-da döwürde hem türkmen sportynyň däplerini dowam edip gelýändiň hem üstürlýänligi. Täze manymaz bilen baýlaşdyrylýanlygy owondyr ýa. Biziň ýaş türgenlerimiz uly nesilleriň ýeňişli ýoly munasip dowam edýärler. Dürli ýarşlarda ajaýyp netijeler gazanyp söýgüli watanymyzyň baýdygyny alasmanyna parladyp Türkmenistan spor dawraýyny goraýarlar. Şonuň bir hem altyn medala munasip bolan Ýulduz Jumabaýewadyr. Beýatlaşykda onuň gazanan bu uly fiýlagy Türkmenistanyň dünýä sport giňişligine önemli öňe barýanyny aýdyň görkezýär. Bir ýokary hem fiýlagyň ýeti biziň maksady okkunly, tutanýarly hem ediz watanymyza çäkli we faly ýeňiş üçin hem ähli guzur gaýratyny gaýyrmazak ýaşlarymyzyň ajaýyp wekili bolup durýar. Biz Ýulduz Jumabaýewanyň gazanan ýeňişine gowunmagy hem doly hak kıllar. Bu ýeňiş biziň bütün halkymyzyň ören uly üstünligidir. Beden terbiýany hem sporda üstünlik goýunçy alyp baran döwlet siýasatymyzyň netijelerini hem aýdyň tasdiklanmagydyr. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Köp asyrlaryň dowamyna türkmen halky deňsiz, taýsy, maddi hem ruhy gymmatlyklary öwredipdir. Har wem raýat edilmeniň ajaýyp nusgalaryny dünýä beripdir. Mertligi, pek ýürekligi, ululara hormat goýmak, maşgul ojanyň mukaddesligine we ýokary ahlak gymmatlyklaryna esaslanýan ýöregleri kemala getiripdir. Türkmenler äger giňişliklere ýaýran dünýä taryhyny hem de adamlaryň medeniýet üçin uly täsir eden güýçli döwletleri döredipdir. Näherki döwürde bahana ýetip bolmajak bir taryhy gymmatlyklary täzeşe hem esasa dikendilýär. Arasda sport beýasysyn asyllar goý dowam eden däplerini dikeltmek we giňden wagt etmek biziň ören hem baý taryhy, medeni mirasymyzy ösürmek möhüm hem ogrudur. Hatta dünýäçlik esaslaryndan hem birdir diýmek istýär. Elbetde bu mirasyň hatlaryny dünýäde diňe taý bolmadyk, ahaltek hem atlary değişdirdi. Bu atlar döwletimiziň nişany, türkmenleriň kanuny buýsunjyny ýogurly diýsek ýalňyş bolmaz. Erki döwlet ýolumyzda açlyk ösürmek üçin ähli zerur şertler döredilýär. Täzeçlik sport toplumlaryň ulgamy gurulyp, köp adamlaryň gatnaşmagyna at çapyşyklary iýdigdirli geçirilýär. Biz ata-bawlarymyzdan miras alan ýarşlaryňdyr, desturlaryň hem beýleki görnüşden hem ösdürýär. Şonuň gatarynda laçyn hem tazy bilen awawlamagy, guşokly göreşi, halçylaryň hem erýärleriň gazymy sunatyny, özbaşlyk aýdym tanslarmady. Owadan milli lywaslarmady görkezmek bolar. Umuma biziň ýolumyzda özbaşly medeni taryhy mirasy gollamaga we hem dikeltme döwlet derejesinde alarda edilýär. Biz şöhratly diýipdirmiz. Häzirki döwrü ýetirmek bilen taryhy iýdigdirligi gora saklady. Bu bolsa jemgyýetimizi jewitleşdirýän merdana halkymyzy beýik hem üstünlikleri ruhlandyrýan ýekselme güýçdür. Ýokary ahlak we haýyşlarla sağlaşan beden sağlyk ýaly häsiýetleri biziň halkymyz hemeýişem bilen sarp goýupdyr. Bu häsiýetler kyn pursatlardyr. Ar namysy goramaga, milli düşünjämiziň bilen maksatları gora saklamaga ýardam beripdir. Näşe orada döwletimiz mundan beýlekem beden terbiýe hem sporta ileri tutulýan ogullar hökmünde olyns berer. Sport, üçinçilik ulgamyny, usuliýetini ösdürmek,
tälimçileri, halipalary we hünärmenleri taýýarlamak üçin zerur terişleri goýberler. Men şunu hem aýratyn bellemek isleýär. Bu işleri özümüň galanýan netijelerinde bu iň gowy dünýä hem tejribesine dayanmak bilen şäherki zaman mesasyny amalla aşyrýar. Biz arasy görüşde galandan ýeňiş şahatlyk getirýär diýen pehim bar. Türkmen halkynyň iň öňüt diýip desurlanan araklykda terbiýelenen türgenlerimiz bolsa hemişe diňe hem arasy ýaraşyp halal ýeňiş galanýarlar. Men Türkmenistanyň watany şan şöhrat getiren hem de dünýä sportynyň awryny artdyrýan yeniden köp falan çempionları yetiştirecek bunu bir ananya. Nadarlı Yıldız Cumabayev. Ağır atletik oyuncu dünya çempionatında kazanan denkli tayfacayip üstünlüğün bilen seni yendirerek hem tüy sürekten mutlayar. Berekallah. Oy bir taraf Türkmenistan döwlet bayda mundan meýlekden halkara spor ýarışlaryny belen parlady. Gadary türgenler hormatly tälimçiler. Näsedi münasip bolan silaňy bilen tüý sürekden hem gutlaýar. Size bir jan sağlyk, awadan hem de bagtyar durmuş. Sağlam hem bagtyarlyň ýurdu bilen mehriban watanymyň halkara awraýny arttırma uğruna alıp baran işlerinde. Täze üstünlükler tüy sürekten arz eden. Sağ olun.